Salam. Ine bugün yeni de täze klibin başını başladık. Hazır Bülbül gri motorunu tayinlanýar, klipi eşigini giyýär, saçyny oňarýar, makyaj edýär. Gelin men sizi biraz Bülbül bilen klipden öň söhbetde şolaly. Gel. Oho, gaplara ýapyp gri motor. Şutaýdyr lan. Mehman alýaňyzmy? Salam. Oho. Salam. Gomy adaylaňyz. Klibe taýinlanýarmy? Şu yine de täze klipin başına başlaýar. Şarkı topyp bilen. Elbetde yani ýollaşym muradyna bilen men üçin alad etmeginiň netijesinde yine de täze adımlara döwür. Elbette ama biz täze iş edemizde ya da täze klip internete goýýas bolan emirini näme üçin getirmediňiz, emiri kime gaýtdyňyz diýen ýaly kommentariýalar okuyan özüň jogap beren şu barada. Emir nirde şuna da. Yüreğde yatıyor. Şundan belirlep geçirmeli de böyle her klibe düşenimizde şartlık bir dünyanın böyle gelecek eşiklerimize çelli mağazinlere gidip gözleşip alyatta. Elbette bu yüzdendir bir zat sebebi klipte elbette. Sebebi klipte hem mezadın orijinal olmalı, hem mezadın hakiki olmalı. O oğudun görünmeli. Elbette klip üçünün oğuyu görýän adamlar üçin ýakyndy. Hilniň gowulugy hemme halkyny şuňam gowuldy. Bu klipde de nesip bolsa 2 tane eşikge ýaşaýlarmy? Ha, oyny. Fırsatdan peýdalanyp ähli klibe gatnaşan ýigitlere minnetdarlygym bildirýän. Aýratynam bizi ýalňyz goýman bize kömek edýän toý şekiliniň işgärlerine aýratyn minnetdarlyk bildirýän. Çok sağ olun.